Gadyrly dinleyijiler, häzir biz size Merkezi Aziýa boýunça ekspert Bruce Panier'in türkmen lideri Howandar Miyada Garatöýme adly makalasyny eşitdirýäris. Onun agdalan pikir garaýşlary awtoryň özüne degişli bolup, olar Azatlyk radiosynyň pozisiýasyny aňlatmaýar. Makalanyň mazmuny bilen maksat Ataýew tanışdyrýar. Türkmenistanyň arkada diýilip tanalýan prezident Gurbanuly Berdimuhammedow ile goşulmagy halamaýan ugşýar. Belki de oňa garatöýme diýmelidir. 2017-nji ýylyň maý aýyndan bäri ony wajyp halkara duşuşyklara gatnaşmak mümkinçilikleri döredi. Ýöne olaryň hiç gaýsysyna gatnaşmady. Aslynda Berdimuhammedow soňky döwürde kän bir öýden arany açy beren ok. 14-nji ýylyny Berdimuhammedow bütün dünýä futbol çempionatynyň Moskwada geçirilen açylış dawratyna gatnaşmadlygy saýlap aldy. Belki de onu o ýere çagyran näderler. Ýöne beýleki Merkezi Aziýa ýurtlarynyň prezidentleriniň ählisi bu çäreýe gatnaşdy. Türkmen häkimetleriniň çap edýän resmi fotosuratlardyr, video şekilli görnüşlerinden çen tutsaň Berdimuhammedow sportuň muşdogy. Ýöne ol sportuň toporlara bölünip oýnalýan görnüşini halamaýan ýaly. Tigir sürmek, agyr atletika bilen meşgullanmak, velosipediň üstünde basketbol topuny nyşana oklamak bilen ýakynan gyzyklanýan Berdimuhammedowyň belki de futbol kän bir maňzyna batýan näildir. Ona aýtsaň Berdimuhammedow 12-nji ýylyny Türkiýanyň Eskişehir şäherinde geçirilen Trans Anadolu gaz geçirjisiniň açylış dawratyna da gatnaşmady. Türkmenistan gaz eksport edýän döwlet ýa-da başgaça aýdylanyna gaz eksport etmek isleýän döwletdir. Ol häzirki wagtda diňe Hytaýa gaz eksport edýär. Türkmenistan uzak ýyllardan bäri öz ummasyz gazyny Ýewropada satmagy hyjuldugyny aýdyp gelýär. Şu wagtda çenli bu mümkinçiligi tanap ýaly gaz geçirjiniň ýokdugy bökdäp gelýärdi. Tanapyň kuwatlylygy ilki ýyllyk 16 milyard kub metre barabar olur. Ýöne 2026-njy ýyla çenli bu muktary 31 milyard kub metre çykarmak gödöňüne tutulýar. Soňlugy bilen tanap ýyllyk 60 milyard kub metre gazy aktyrmagy ukyply bolar. Azerbaýjan gaz önümçiligini artdyrýar. Ýöne şol bir wagtyň özünde Azerbaýjanyň ýurdun içinde de halkyň gaz öpçünçiligi artdyrylýar. Tanapyň uğru giňeldilen soň bu geçirjiniň talaplaryny Azerbaýjanyň ýeki ödäp bilmez. Şeýlelikde türkmen gazy bu uğur boýunça alternativ çeşme ökmüne ýygy-ýygydan agdalyp geçilýär. Ýöne Hazaryň üstünden türkmen gazyny Azerbaýjana aktyryp tanapy goşulmak üçin Transhazaryň gurulşy zerur bolup durýar. Berdimuhammedow bu taslamanyň durmuşa geçirilmegine ynamly garaýar. Türkiýanyň prezidenti Recep Tayyip Erdoğan 2-nji ýylyny Berdimuhammedowa jaň edip, türkmen kärdeşini tanapyň açylış dawratyna çagyrdy. Ýöne 12-nji ýylyny geçirilen bu çäre Berdimuhammedow gatnaşmady. Eger Berdimuhammedow muňa gatnaşan bolsady, oliň olmany Azerbaýjanyň prezidenti Ilham Aliýew bilen gepleşmek mümkinçiligine eýe bolardy. Aliýew dawara gatnaşdy. Orfiýet Hazaryň kanuny statusyny kesgitlemek boýunça Hazar ýaka döwletleriň arasyna gol çekilmeli ulalaşyga üstümizdäki güýz gol goýulmagynyň ahmaldygyny işaret etdi. Tanapyň açylış dawrasy Aliýew bilen maslahat etmek üçin Berdimuhammedowa gaýry goýulmasy mümkinçiligi hödürläp bilerdi. Elbetde Berdimuhammedowyň tanapyň açylış dawrasyna gatnaşmadlygy onuň Transhazar gaz geçirjisiniň gurulşyny ikirjiňlik garaýanlygyny alamatlandyrýar. Berdimuhammedow 15-nji martda Astanada geçirilen Merkezi Aziýa ýurtlarynyň sammitine de gatnaşmady. Oňa derek ol gaz eksporty bilen bagly taslamalary durmuşa geçirmek maksady bilen ýurdu maýadar çekmek üçin Kuweyt döwletine we Birleşen Arap Emirliklerine sapar etdi. Ol ondan ozal 2016-njy ýylyň sentýabr aýynda Germaniýa duýdansyz sapar eden türkmen delegasiýasyna ýol başçylyk edipdi. Ol 2017-nji ýylyň maý aýynda musulman döwletleriň Saudy Arabystanyna Abaşanyň prezidenti Donald Trumpyň hem gatnaşmagyna geçiren sammitine de gatnaşmady. Gazagystanyň, Täjikistanyň we Özbegistanyň prezidentleri bu duşuşyklara gatnaşdy. Ondan ozal Berdimuhammedow 15-nji maýda Hytaýyň paýtagty Pekinde geçirilen Bir guşok bir ýol forumuna da gatnaşmady. Bir guşok bir ýol initsiatiwasynyň binýadynaky köp sanly sowda taslamalary Türkmenistanyň geçýän demir ýoly we deňiz portuny hem öz için alýar. Gazagystanyň, Kyrgyzstanyň we Özbegistanyň prezidentleri bu foruma gatnaşypdy. Ýöne ona aýtsaň Berdimuhammedow başdan aýak öýde çülen bolmady. Ol halkara suw forumuna gatnaşmak üçin duşen we sapar edýär. Prezident Kuweyt'e we Birleşen Arap Emirliklerine eden saparyndan daşgary 23-24-nji aprelde Özbegistany, 23-nji fevralda Tophuň Owgan tarapynyň gurulşyna bagdalyga bermek üçin Hıraty, şeýle-de 2017-nji ýylyň oktýabr aýynda gyda ýurtlarynyň Soçyda geçirilen sammitine gatnaşdy. 2017-nji ýylyň iýun aýynda Berdimuhammedow Expo 2017 sergisiniň Astanadaky açylışyna gatnaşdy. Ýöne ol bu açylışy ondan ozal Gazagystanyň hem de beýleki Merkezi Aziýa ýurtlarynyň prezidentlerini 2017-nji ýylyň sentýabr aýynda Aşgabatda geçirilen ýapyk binalarda we söwüş tunugaty boýunça Aziýa oýunlarynyň açylış dawratyna gatnaşmagy çagyran soň baraýdy. Türkmenistan uzak wagtdan bäri özüňe ýurt hökmüne tanalýar. Ha şeýle lider hem bu häsiýetname bilen utguşykly sarlaşýar.
Ýöne Türkmenistan edil häzirki wagtda käbir keseki ýurtlaryň kömeginden peýdalanyp bilerdi. Sebäbi ýurdun ykdysadyýety yaramazlaşmagy dowam edýär. Şol bir wagtyň özünde türkmen ugan serhedindäki ýagdaýlar hem nämälimliginde galýar. Ýöne bu jylagaýda ýurdun ykdysady kynçylyklaryna degişli çözgüdüň gözü iýilmeýän wagty Berdi Muhammedow Türkmenistany gaz eksport edýän ýurda we üstsaşlyk merkeze öwürmekde wajyp rol oýnap biljek daşary ýurtly liderlerden üdüňe galmagy saýlap alýar. Ýöne ýurtda dowam edýän ykdysady krizis belli bir derejede onuň syýahatçylaryň baryp görmegine ruhsat berilmeýän ak mermerli taslamalary, 4 ýyldızly otelleriň gurulşygyny, deňiziň kenaryna kurort şäherini gurmak boýunça durmuşa geçirilýän proýektleri, şeýle-de sentýabr aýynda Türkmenistanda geçirilen oýunlar üçin sport deskalaryny gurmagy ýa-da tas hiç kimiň näme ýaly golf oýnap bilmeýän ýurduny golf meýdançasyny gurdurmagy milliardlarça dollar sarp etmeginden düýüp alýar. Türkmenistan terki dünýä şalyk hökmünde tanalýar. Ýöne agyr günde terki dünýä lider ýurdun ýagty geljegine alamat bolmany biler. Gadyrly dinleýijiler, biz size Merkezi Aziýa boýunça ekspert Bruce Panier'in makalatyny eşitdirdik. Onuň agdalan pikir garaýşlary awtoryň özüne degişli bolup, olar Azatlyk radiosynyň pozisiýasyny aňlatmaýar.